Her güller gunçasın ema yaçanna, Qara gözlüm sana duşanna. Gıyır görküne yüreğim aydım koşanna, Näde dolup bakan arzum, Näderinden bimar, yürekler bikarar, Duygularımı alan arzum, Näderin osal yar, Gel arşın can al yar, Süyü derde salan arzum. Kereday beri yapmaydı yalıcağım, Daraday karın, Qara saçın sanacağım. Beteday nädin, näde dollu näde çegin, Senden özüme yok arzum. Berdi kim maho? Ciddiyen. Giyev, oğru giyev, saman kana giyirdi giyev. Dehreme yarına valla. Ayırtana hovutunu. Begülüm kim düşnükli? Yeke gelinne. Ertirden akşama çenli har suruyanlar. Dayda, eceme gep vermesene. Sonsuzam yarcak bol otuyor. Öz yeni bolmat da. Begülem öz halanna vardı. Sana bu da bir mümkünçülük. Şu arada özün aýsaňa aýtdyň. Bolmasa da özüm hökman aýdar. Bu lal bile guruluş birin yal bolup görnemin. Yaşman açmasaňa bolmaz gyzym. Ine bağlam. Bulum gaýnynenden soğut. Hanin aç yaşmaňy utanma gyzym. Bana ne haber ver? Sat meni. Asman payını yere çek. Guman imandan ayırar diýerler çyn ekeni. Tehel yerde awraýdan gaçyp maskara bolup oturuberjek ekeni. Gözün bile görmän yok pikirleri kelläňe getirip görmediler. Şu bolar bolgasy işleri edäýsen, oglum bolsaňam sylaman. Beýle gazaply bolmasana kakasy. Şu gadabyň aslynda ata söýgüsiniň ýatanlygyny unutma. Sen ondan bir öýlenjek diýäň bolyn, gyýdyň şertlerini bitirdiňmi ondan? O ne hemen şert hayatı? Sizin mardatlar tapaýaňyda ýaty. Gyzlaryny bermejek bolsalar, öňünden guda bolup seherden bellemeler ekellerde. Ola. Sen ne irrak gelbilen okma ha? Sesin awat berme. Häme dogdurlap berdiň. Cuma bilenim işiň bolmasyn. Ata aýtdyma, sehel bir zat bolsa menden görerler diýip. Tüket. Niyem çün gelipdir niýsene. Bulara men sowgadymam özümem gerek gelýän. Bu niýetlek getiren sowgatlamam goýup gideýin. Bular bilen deň bolmaýyn. Gideýin ogsa. Hani bir laçın diýer gözüme kaplysan ýal boldy boly. Öýde ýokmy? Öýe girdi. Yok, mene tapmadım onu. Wahy, ýene öýkelek gidenler. Tapar geljanyň toýuna da öýkelek gitdi de şo. Ha, öýde bir hil gelskide boldy ho. Wahy. Yine öýkelenmese kyna borur. Bolýala, laçyn ýegenlerde. Bolýala. Dam öýkelek. Be, bir hil boldy. Hani geyiniňiz mi? Hani Hawa. ay tuweleme. Hani gyýdym? Ay berekella. Gatow odonja gelişdir ha. Hani gyýdym gel hani. Ay tuweleme gatow odonja bolupsyň ha. Hani gel hani oğlum gel. Häzir hemmämiz üýüp toýa gider. O ýerde bize ejeňiz garaşandyr. Kaka Oy, ejeňiz de gelaýdy. Salam çağalar. Hani yörüň, uly jaýa geçeli. Gelin men bile. Gelin çaltjak. Eyho. Ejeňiziň keýpä gowdy ýaly Allah. Hani yürüň ejeňiziň halyny soraýyn. Yürüň. Yor. Han balaryň çağlar. Häzir biler ejeňiz näme üçin toýdan gaýdypdyr.
Gelin. Gel hadi, gel canım. Ben oturacağım. Gel, berekeller. Gel bala, oturun. Vah, bardat men ödümden bollula. Şu gadırın yok yerine ne körün va diýsene? Yer näme boldy? Näme üçin ýer geldiň? Hiç dat. Hança kadar siz aşgana varın. Häzir ejeňize marar. Bolýarmy? Onsoň men sizin hemmeňizi älime gederen jalyp bitjek. Goýdyny. Bolýarmy? Barın onda, barın. Kaka Allah'ın ok gerek. Yok, yok, hökman akiderin. Barın ötäýedin, barın. Yarın da. Sen hiç saat aýtmasaň men bilýän. Sen ýene öýköläp gaýdypsyň. Bu gowy häsiýetler keýwany. Gurban. Haýyş edýän. Häsiýetme at takmasana. Sen bir zada düşün Gurban. Mene şu Aşgabat ýaly ýerden daýym daýdamyň toý diýip barýan. Olar bolsa Näme? Näme boldy? barmasyňam diýmediler. Ana näme boldy? Ay howoda. Olaň senden başga işleri ýokdur o. Näme? Daýyň daýdan. Toyun gidip duran wagty. Ähli işlerini goýup sen ýüzüňe seretip otursurlarmy? Hey, keýwany. Sen beýli öýkülükli gülen gaty ýalňyşýaň. Men bilýärme sen eýem 3-nji toýdan öýköläp gaýtdyň. Hey, bu warşyňa bolan o keýwany. Beýt börsüňe sen toýuňa da sadakaňa da adam gelmez. Gurban. Beýle bolsa toý mekanyna bilejek däýelmi? Ini munyň bolýa. Bu başga gurra. Hani gideli. Çağalar. Bolun hani? Bolun çaltyrak giýinin. Taýmysyňyz? Toýa gidýäs bileje ýürüm. Gelen zatlar amara yerleşti. Bolýar. Waleyküm salam Şöhratçan. Gowmy? Salamu alaykum başkan. İşler nenem? İşlerim gowy Şöhratçan. Şöhratçan, ene özüň geleliň bäri guruluşyň öz depdimden güýçli gidip otuýar. Owo başkan. Etip bolsa wagtyny meýnamy ölçüde tawşyryp Owo ne bolu bilýär. Başkan, içki suwaglarynam diýinlik barlygdanam gowesdi. Bize de berekeler diýip. Tu ölemi, onda menen size berekella diýen. sağ olun. Salamu alaykum başlyk. Wa aleykumussalam. Neme? Garmyrada, neme? Akmyrada. Men ol neme? Oy howşuwa deýişme. Onda men işleýärin. Barany. O. Neme Şöhratçan? Ol elektrik enzamlarym geldi, mebellerim geldi. Olaryň hemmesini allykda häzirlikçe ammarda ýerleşdir. Eýem geldimi? Owo. Owo düýün geldi. Şu wagt gidip duran guruluşy üçin bize gerek bolan enzamlaryň ähkisi geldi başlyk. Ha, gaty gowy. Ýörüň onu guruluşy görüp gaýdalyň. Bolýar. Var taşağın başında bir maşgala var, cem olmak, mödem bir dövletlikten nişan. Doğru aýdýaňyz durdaga. Şeydi, bir kemal aram, ha gelip durmana. Bu gatnaşyk bilen bir buğda. Bolýar durdaga, bolýar. Tavus, hayar ol gitýändir, bolýar. Yaşlarıma geldi. Yine başa gayrak boldum toy. Neme? Gelin bir ol
Häki diýjek bolýan zatym salam boýunça däp diýär. We. Cemaatçan bir aýdýanlady. Düşündiňmi gaýt? We. Cemaatçan? Bir salam diýen sözüňi düşündik bide. Hani düşünüklere aýtbana. Gyssamasana oglany. Oglum alçyrap dura. Aýdy ber cemaatçan. Ay, utanýan. Uy. Haw, sen taýarmy? Alçyraýmagyn. Al balacygmy? Ya bismillah. Ay şeýtseňizden any täsdaýdy. Gelin näme diýjek bolýar cemaatçan? Bu gadymy dämiz boýunça hemmeňize salam bermekçi bolýar. Bu taws, duý gelinim. Şeydemi? Bar cemaatçan sen geçdi oturay. Bar. Eşitdiňiz dämi? Gelinimiz däp boýunça her biriňize salam bermekçi bolýar. Özüm aýratyn salam berjek. Bol bili. Uy, ayu gudda. Gelin başygyp hemmämize bir salam berse bolanokmy? Ha. Yok dayda, yerden aýratyn salam berjek. Yok, bolunok diýe. Ol her biriňize aýra-aýrylykda salam berjek diýe. Hani gelini gıstap durmaň. Aýdy ber gelin. Onu men terjimeçi bolmalla. Dilmat. Yer bolýarda. Hani aýdy ber gelin. Yaşuludur gayratlı, atımın hayvatlı, doğunu derden keşteli, ak sakallı, perişte sapat, gayin atasına bir salam. Ha, berekella, sağ bol gelin, sağ bol. Ay, otur hol sen. O gelin mağa salam berýär. Sen näme? Takalın mami. Ay. Şu tapara mağa salam berse gerek kaka. Ädiginin gonjy ýok, öýde He. diýinji ýok. Ýoroýawa ýetdirme, kişide hakyn gidirme. Ätiginin gonjy ýok, öýde turup diýinji ýok. Yorga ýawa ýetdirmez, kişide hakyny gidermez. Gaýyn atasyna bir salam. Ene, bu salam sana degişli. Hakyk kıyas ketjäň özüne degişildi. Oğoy. Sağ ol gelin. Gül ýaly. Dogry aýdýaň. Kişe hakymyzy gidermez. Dogry dawal. Yüpökden yorgonu var, tanaşta sargany var. Ulu maşgalan enesi, kişide bolmaz kinesi. Gaýyn enesine bir salam. Filaňyza sarpaňyza taňyr ýalkasyn gelin. Biziň gelinimiz tüweleme, okuly bilimli. Tüweleme. Bir okany, bir dokany diýipdirler gadym kılınmaz. Edep ekramy yetik ýaly geliniň. Biziň berdim raçanymyza da şolor ýaly. Edepli gelin nesip etsin näherne. Şeýle bolsun näherne. Ay tüweleme. Al gelin. Gel gaýdym. Dili süýji göwnü pek. Yören ýoly kalby pek. Sözülen sözünün kemi ýok. Gaýynyma bir salam. Näme eýse ýalanmy? Ýagşy ýaman diýmeýän, il göwnüne degmeýän. Daýsyna da bir salam. Berekella. Berekella köşük. Toy bolsa çörek ýapan. Öýköläp dawa tutan. Daýzasyna da bir salam. Uy. Agaýdan da täç. Şuna özüňden tapdyň gerek. Yogy, goýower oglajan, özüm de tapamakdy. Hakyk gelinjiňiň özü şey diýär. Geliniňiziň geleni ýaňy bolyn, gele gelmäni häsiýetimizi öňden bilýän ýal anyk aýdyp durýar. Bar ýatyraýdym ýadandyr. Bar gaýdym, bar. Bar balam, ýadandyr, ýatyrgydyjykmy? Toýa diýip gelenler ady tutulman ganylar ulukça bir salam. Toýa diýip gelenler, ady tutulman galanlar,
Olu kitse bir salam. Sağ olun. Sağ ol. Gelin dinsin alsın malam. Otur da hoyur. Yine gördünüz mü durda? Türkmen elinne näçe diýsen ajaýyp däpde surlarymyz bar eken. Hormatly prezidentimiz Türkmen halkyna Türkmenistan beýik küpek ýolunyň ýüregi başga da bir näçe eterlerini sowgat etdi. Hormatly arkadagymyzyň Paýhat Çeşmesi adly kitabyna bizim milli mirasymyz ähli döwürlerde, ähli eýýamlarda bolşýaly. Bizim güllerimizde hem ähli halklary birek bilen dostlaşdyrmak dowam edýär. Kalwa anam köňle alhan paýlaýar. Türkmenistan beýik küpek ýolunyň ýüregi. O kitapda esasanam durdaga Türkmen halkynyň şu aňyrdan gelýän, ýerki döwürden gelýän birek bilen gatnaşygy, birege bolan dostlugy, dogurly hormaty dogrusyna gaty kän gowdatlar gurrun berliýär. Esasanam şu wakalary, şu gurrunlary mehriban arkadagymyz rowayatlanyň üstü bilen halkymyza ýetirýär welin. Edil ýüregiňe junk bolýar durberýär durdaga. Berekella ol. Okapdym. Okudum durdaga, okudum. Hey berekella. Miras Razel. Uy, seni yem giyineydim. Hawa. Ben çay demlep ýörüm. İşe howlugyň. Bir käse çay berseň aýşaýjak. Häzir. Me gelin görnen okla eýgilikmi? Sonalaň toýundan soň bir kun öýümizde galaý nipaýş etdi. Menim ruhsat berdim. Şöhratjanam bolman soň öýdöýe köz ýüregi ýa-da. İçin hümledi otur. Goý göwün açylsyn. Perdensizligem halis gysyp gowurup barýar çagany. Handor, sen öýdüň bir zatlar diýip geliniň göwünne degen mulaýma çeper. Hudaý saklasyn. Hey menem bir zat diýerin. Bar, Düşünmedim. geç otur. Otur. İr döwürler bir adam atyň ardyna aýalyny minirip uzak ýoldan gaýdyp gelýärke, olaň minip gelýän aty üdüräpdir. Atyň eýeti bir diýipdir. İkinji gedek büdüränne iki diýipdir. Üçüncü gedek büdüränne atyň eýeti atdan düşüp durdy, aýarynam düşürüp atyň eýer esbabynam sypyryp alagada çöle tarap goýup goýurupdyr. Vay, ben düşündüm gurt, bağışla. İn gaýtalaman. Gylykly da ýanyňa mihmanyň ýanyna laqatma diýipdirler. Her näme mihmanyň bolmanyň bir gowda. Gaýdyp gaýtalaýma şuň ýaly gödek hereketini. İkinji gedek geçirmen. Bolýa, bağışla diýdime? Şugun Şöhrat geler weli, derre owa urat gelini getirdin. Vay, Şöhratjan gelýär. Hükman aýdarym. Gülnardan näme habar? Gülnarjanam bäwejigem gowjamsyn. 40 çeýleden çykan soň babasyny görüp gaýtjak diýip aýtdylar. Şey diýdene. Hany bir kerwan görünmedile. Sol toýdaky görşüm. Hal ýagdaýyny çykka. Sonalaň toýuny anna täze gördüm. Kerwenem o kap berdi. Maşgalasy bäwuljanyňam gyýyz bäwejigi bolupdyr. Adyna aýna takypdyrlar. Ýöne biziň gelinimiz welinen tek. Darykma.
Hemme dadyň öz mewriti bardyr. Ne hibedir. Hawa. Tu ölemi, gıydı bolup dur diýsene. Hawa. Ýaşylyk bolsun. Aha. Eyvay. Ha. Ayıp görme görüň daý. Yigit halyna ullun işine goşulyp ýördi näme görüň. Ay bolmaz degen. Dogry diýen. Göwnüňe batmayan zat bolsa, hökman duýdurmalan bar, maslahatlaşmalan bar. Sen alkaýyn bol. Sen baýdalygy men daňa tardaýyňa habar etirer. Ol maňa görä dile bardyr. Gudalaň arasy taw düşmedi ýaly eder. Bor daý, bir hil gelişikdirä bolly. Men gideýin, sag bolun. Ay ýegen oturup çay içmeden gowurtda. Sag bollaý. Yeni uğrumda daha yegen bol çay ýersin. Ay oň ýaly bolsa ýegen sagaman bar. Ýoluňa ak bolsun. Bol ýanna. Aha. Ana. Aha. Eyvay. Kim aybi? Bekki diýämi? Hey! Kim var? Surat alyanım bilen götürüş yerde. Karan görünmeden şu yerde. Vay kılyan! Halat edin! Kömek edin! Vay! Vay! Vay kömek edin! Oho, bek çıkan. Ho! Näme iş yapıyorsun gayadan sallanyp? Cuma çıkan sen bay! Gayadan aýtdym ayağım taýyp. Gayada näme? Ha? Näme işleýän gayada? Surat alıp gördüm. Gel kömek etsene. Seňe baran ýerin gapçana gay bek çıkan. Bökülersiňmi? Owo. Tutarmyň. Owo tutaryn. Hökman. Saklarmyň dogurdanam. Tutaryn hökman. Vay. Saklanma. Vay. Kömek etjek diýdiň ho. An saklajak diýdiň ho. Men saňyp böktüm ha. Hey, şondan bökädiň maşta? Ay ho, senem gülki ýadyna düşýär o. An tutjak diýdiň ha. Ay, men näp toýnamynça toýnany.
Hani elini ver. Sen turani bayan kovokta da korkma. Bekkican, oğlum, Hov ece. çay çörek yiyecek Yok mi? ececan. Suada hi istadi etmeyle nok. Borda anna. Ene, dayım geldi. Han dayın. Han yür hani, yür karşılalı. Salam dayım. Ha, Medinecan, qoğum edim, sağlık mı? Hava. Salam Salam. aleyküm. Selamun aleyküm dayı. Geçin herden çık men Aleyküm biş selam. dişin uğruna çıkayın. Yok, men nahariyecek del. Adar edin ben. Hani ikiniz geçin oturun. Borda anna. Men sizin bilen bir kağıt gurrugum var. Eğilik mi dağıtar kaka? Adam dünyada yaşap yorka, öz maşgalası, doğun qarnaşları, iyil günü bilen oňşuklu olmalılar uyam. Mene, ne mi diyecek golyanına düşünýän neller nağam? Ha? Ha! Cuma çıkan daim bilen gürleşip durdu. Ha! Sabırdat diyem ol aymasın daima. Cuma yegen? Hova? Hani dağıtar kaka musmusime Mustafa diýsene. Sen bilen soňurlaşaryn. Uyam. Sen şuňundan şeýlek. Sona bilen Kudaty ana täziň arasyna çöp atyp görmäň betet. Aýp bor. Siz ullukan adama. Bäwulyegeniň ogly bilen halaşdy, barlaşdy. Boldy da indi. Bagtly ýaşaýarlar. Ana täzem gelinni edil gyýdýaly gowy ya. Dur vakalı cuma yegen. Zumaň näme günäsi var berdi? İlki bilen özüňi düzetmeli. Araljak bolup görmeliler enel ogly kiňiz. Tova. Kim? Men araljak bolýan. O sen. İliň günüň hormatyna alkyşyna münasip bolmaklyk her bir insanyň ýetip bilmeýän arzu ahyry. Düşünseň, İliň şahsy maşgala durmuşyna goşulyp, ýigrenjine sedabar bolup, ýadgarlyp, gargysha galmaklyk ul betbagtçylygyň üstünden eltmezmi näme? Şoň üçin hem iliň diline düşmejek bol, uyam. Getedinni. Sonan yüreğini ulap görme. Anı täç eyle, o beyle edip. Onsoňam il bilen bolan utor, illen aýrylan ýeter diýipdirler. İnsan sapar bolsun şey diýip ýörenin. Düşündiňmi? Yer teriň ödünne gyýdyň ak pamygy,
Gaýnyň öýüne gurat. 3 günden artık sebäpli döýde galmasyn. Gudalaň özleri günäkär. Perdendi bolan okdyp göwüne degipdirler-de. Hani sen bir otursan ay. Düdüli bolýan bolsaň bıçak geçen bir wagt öýlenerdin. Bolosy diýsäni. Gaýdybam eliň şu tura talýanly göräýsem menden iki islemegin. Neme daýy? Gürleme. Oňar ýany işiň ýok. Sen deňleň bir ýem öýli ýşykly boldy. Sen bolsa şol surat alyp ýörsiň. İlallah ýörsiň. Ay daýy, men neme? Ay sen bir gürleme sana. Sen gürleseň men jynym atlanýa. Ertiriň ödünne iş welde işe gir. Düşündüňmi? Düşündüňmi diýär? Oňa düşündim. Ay naferette. Sen öz kimliňe synet. Düşündüňmi maňa? Hawa daýy. Beýle de bir adam bar ekeni. Ece men neme? Nämece? Daýyň dogry aýtýa. Ertiriň ömrü işe girersiň. Bir günem öýlenersiň. Düşündiňmi? Biheppe. Sen kim? Ha? Şöhrat. Salamu aleykum kaka. Wa aleykümselam. Be, näme beýle oýap atypsyň? Näme bolýar? Eýgilikmi? Hawa kaka, şu arasy howadan demalaýyn diýip çykdym. Şey diýsene. Bilýärmi näme? Sen ha ellerimiň aýatyndan sähelçe ullum. Men seni ellerimde ýokary galdyryp ejaň aýdardym. Nesip bolsa ulolsa, bizim oğlumuz hemmelerden gayratlı bor diýip, dünýäde iň akylly insanlaryň ornuna durup, edepli, basan ýerinden o çykyp duran adam bor diýerdim. Tuguleme sen ajaýyp döwürde, bolçulukda, hiç bir zada zar bolman, şeýle bir tiýdil boldun. Kaka, sözüm bölme. Inan soň wagt geçdi, sen ulollun, bilim allyň, ýyla goşuldun, öz başda hereket edip başladyň. Başgalara özüňe barmak çommaltmaga mümkinçilik döretdiň. Plan kesin oğlunyň elinden hiç zat gelenok diýdirdin. Her bir özüňe tapşyrylan ýumuşyň höttesinden gelebilmän, günäni başgalardan gözlediň. Men sana ýene bir zat aýdaýyn.
Ýöne bu sen üçin täzelik däl. Bilseň, durmuş hiç kaçan sen isleýşiň ýaly güläli gulluk bolýan näler. Durmuş gadaply hem çylşyrymdyr. Sähelçe gowşokluk etseň, ol sen şeýle bir urur göli, galyba bilmersiň. Ne men ne de sen, hiç kim oň ýaly urup bilýän näler. Durmuşda öýdüň goramany, her bir kynçylykdan baş alyp çykmany başarmalydyr. Öňe gidesiň gelýärmi? Git. Durmuşdan gereň al. Gowlukda öýdüň görkezesiň gelýär, görkez. Näme päsel berýär saňa? İşle, döröt, ähli mümkinçilikler bar ahry. Diňe şeýden de kynçylygy ýeňip bilersiň. Müzzörüp, kynçylykdan, durmuşdan masalyp, ay maňa durmuşda hiç kim hiç tat öwretmedi, oňa o günäkär, muňa bu günäkär diýip iýleň görüp ýörjekmi? On diňe nalaje deýin, görüp gorkaklar diýendir. Sen bolsa gorkak däle, beýle bolmaň asla mümkin däl. Men seni perdendim bolanyň üçin bu dama gowurur. Ena taň öz perdendine hiç wagt yamanlygy ýokdur. Bek bellegin şuny. Sen men oglum, ganym, guwonjum, duwamatymsyň. Şöhrat, ýöne men ýankaýdan zatlarymy gaýdyp gaýtalyjak däldir. Netije çykar Şöhrat. Netije. Ýaz ýagşyna açylan terje gullerden kabul etseň deste bogup bereýin. Heniz aýdylmadyk şirin sözlerden söýgüm hakda goşgu düzüp bereýin. Ağlama, bu gullere bazaryň gulü. Ýoksa da sen şunça wagtlap näme üçin jaň etmedin? Me, al şu gulleri. Men sana jaň etmänimiň sebäbi soňky tökmeni bildirtmän geljek boldum. Ondan pamagym soňky ýerde gurulşamyzda sen maňa bir täzelik bar diýdin. Hana aýt da täzeleme. Men Lukmana bardym. Perdende garaş berdiydi. Perdende garaş berdiydi? Howa. Pamagym! Ben bu habary ýaşamaýdyp bir begendireyim. Salam aleykum daýda. Vay Şöhratcan, haçan geliniň akitýär? Gelinim mi? Häzir özüň akitýän daýda. Vay bolaydy şula, bolaydy. Arka dağlı, Şöhrat şanlı diyarım, Türkmenistan, yüpek yolun yüreği, bay tarihi yolu geçen diyarım, yediz yurdum, Alo? yüpek yolun Şöhratcan? Tebitler ve Howa? birleştiren, tacirler ve siyagaçları Şeyli mi? Ak Pamukcanım yanında mı? Gelýäňizmi oğlum? Merim, Sarag, Vay gowtugyny. Göresim gelip gitti de. Gelýäň de çaltyrak. Bolýar. Ha? Hemen täzeligi. Gowluk bödi. Bugün gahryman arkadamyň Gelin soň etjekmi? Tarihi ýoluň. Ha, bolýar. Tagaman gel oğlum. Bolýar.
Howa gurdanayç. Howa. Şöhret özüne tavsırlan işlerin hemmesinin höttesinden gelmegi başardy. Gatan bir öwürmen gullerin ýadyna. Oň entek siziň öňüňizden, işgärleň öňünden, galy berse kakadyň öňünden geçmeli tinaglary köp. Ola şeýle boli. Gurdanayç. Şöhret siziň oğluňuz bolsa-da başlan bolyn. Onu gatydaramaň. Ýöne Gurdanayç. Şöhradenni jogapgärli işleri arkaýyn anasa boljak. Diýme oňa siziň anamyňyz bar-da. Elbetde. Bar Gurdanayç. Şöhret bir hili gat özgürdi. Medeniýetli. Sözleýän sözlerim diýsen yerlikli. Oň tejribesen maýlaşypdyr. Läle, bir müt ayak çeksene. Läle uyam. Siz men bagışlaň. Siziň maňa ýamanlygyňyň ýokdugyny indi düşündüm. Şöhrat, size men bagışla görem. Men muny sizi ýamanlamak üçin aýtmadym. Men ýöne işiň bähbidi üçin aýtdym. Dogrusy, Läle sizem Güller Niyazyny da men ýaşlyk edip eden bolgusyz hereketlerimi ýüzüme aýdyp gözüm açdyňyz. Men kimem bolsam, ilki bilen adam bolmalygyna, köpçüligiň söýgüsini gazanmalygyna, arasda halal işläp, watana, ilgünüňe hyzmat etmeligine göz ýetirdim. Haçanda saňa ul jogapgärli iş ananlanna, oňa janyň teniň bilen ak ýürekden ýapyşsaň, oň höýüri başgaça bolýan eken. Şoň üçin men kakama da, size de, Güller Niyazyna da taňry alkasym. Nesip bolsa uýajygym, siziň bilen bekki uý berdim rat bilen toýuňyzda elek bilen suw daşar. Sağ olun, Şöhrat Gurdoviç. Menim sizi hökman toýa çağırarım. Ha, bor uýajygym, sağ ol. Güller Niyazyna. Güller Niyazyna. We. Men eşitýäňizmi bir? Başlan Gurdanayç. Ne beýle oýabatdyňyz? Han ýörüň onda. Eger Şöhrada anamyňyz bar bolsa, köpçüligiň pikirini diňläp göreliň. Bolýar. Alo, Gurdanayç. Alo, Güller Niyazyna, jaň edipsiňiz. Howa Gurdanayç. Jaň etdim. Gurdanayç, men saýlawda deputatlara ses bermäne geldim. Häzir çykyp durşum. Menlik işiňiz bar bolsa men işe baray. Yok. Bugün saýlaw güni ahyry. Saýlaw uçakdagyna saýlawdan geçip dur. Bugün deýin jalyň, ertir işe çykaýyn. Bolýa Gurdanayç, sağ olun. Bolýa, sağ olun. Ha, keýwan geçdiňmi? Geçtim. Tuvalama gowy taýýarlyk Elbette. görüpdirler. Halkymyz agdy birlik bilen öz saýlan deputatyna ses bermäne gelýärler. Saýlaw uçastagyna ýanglanýan aýdym saatlar adamlaryň ýüregine joşgun, ýüzüne şatlyk döredýär. Howa dogry aýdýan. Hudaýa şükür biziň her günümiz şatlyk şowrundan noly. Gahryman arkadamyzyň saýasyna Allahan. Halkymyz agdy bir, ýurdumyz parahat, asmanymyzam hemişe duru bolsun. Şeýdi keýwan. Hani ýör onda gideli. Hemmäňiz ýygnaşdyňyzmy? Salam uyam. Salam Şöhrat Gurdoviç.
Läle. Qaqam ýany işgärler barmy? Hemme sana garaşýarlar. Ha, Şöhrat Gurdoviç. İşiňizleri? Sağ ol. Aha. Şöhrat Gurdoviçden galan hemes ýerine. Ha, şeýlemi? Oturňany. Bagyşlaň. Mümkinmi? Gel Şöhrat. Geç oturay. Bagyşlaň adamlar ýygyna başlamak haňyz eger mümkin bolsa biraga siz aýdaýyn. Ayday. Gurdanaýç. Siz men hojalyk jemgyýetiniň işgärleriň öňünde uly wezipe bellecek bolýanyňyzy men düşünýän. Şöhrat, pikiriňiz soňundan aýsaňyz gowy bordy. Ýok kaka. Uy, Gurdanaýç. Ruhsat bolsa men häzir aýdaýyn. Goýaýsyn Gurdanaýç. Ayday. Sağ olun. Adamlar. Bizim hojalyk jemgyýetimiz şu güne çenli Gurdanaýewiçiň ýol başçylygynda. Hormatly prezidentimiziň guruluşyk babatda il ýurt bähwitli tutýan tutumly işleri durmuşa geçirmekde, beýleki telekeçeri bilen bilelikde şu güne çenli uly guruluşyk işlerini alyp bardy. Ähli amatyklary bolan köp gatly, iki gatly ýaşaýyş jaý toplumlaryna göçüp baran raýatlarymyz gahrman arkadagymyza alkyş baryny aýdýarlar. Menem siziň bilen bilelikde şol gurulýan guruluşyklary azajygam bolsa goşandymyň barlygyna diýseň begenýän. Edil häzir siz meni uljugapkärlik wezipe bellemek üçin çağırdyňyz. Eger mümkin bolsa men onu boyun almaýyn. Çünki men häzir guruluşyk babatda tejribem azlyk edýär. Şöhrat, biz sana ananya sen alıp çıkarsın. Eger mümkin bolsa siz maňa ýene 2-3 ýyl purýjy beriň. Meňin tek öwrenme zatlym köp. Meni tek ýaş. Adamlar. Sylaňyza, hormatyňyza Taňry alkasyn. Gaýrat edip meni häzirki işden wezipemde galdyraýyn. Sebäbi maň guruluşyň inçe sirlerini öwrenmäge wagt gerek. Galanam soň iş görkezler-de. Eger mümkin bolsa men gidäýin. Gidiver. Sağ olun. Gurdanaýç? Haw. Tuweleme edilerin. Ata kesip oğlu halal dilenne. Tarihi var bu ýykanary halkymyň, gadymy mirasym, dünýä haýrany. Partiýa, marguş, amur, könürgünjüm, jahil keşdeleriň fiil teýrany. Pederlerimiz alym gencin açanlary, şöhrat bolup şanly tarih geçenleri, başçylaryň döwlet adam üçinleri, öňe jan watanyň arkada bilen. Aldy bir ilimiň mehrimiň var, dostuň kenary hadyr deňdi var. Güneş kimin awazamy ýagdylýar, öňe jan watanyň arkada bilen. Bakı bir kararlık eyyamı budur. Yaşayışa sarpa var, sağlığa kadır. Türkmenistan sağdınlığın yurdudur. Gülle can vatanım arkada bilen. Gülle can vatanım arkada bilen.